Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmede aşýas. Şugun Türkmenistanyna uly bayram 1941-nji 1945-nji ýyllaň beýik watançylyk urşuna gadanlan ýeňşiň 77 ýyllygy dawraly bellendi. Halk hakydasy ýadygarlyklar toplumyny gül goýmak dawrasyna Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Gurbanyguly Berdimuhammedow Milli Parlamentiň ministrlikler we pudoklyny durandyr idaralaryň jemgyçilik guramalarynyň ýol başlary hemde wekilleri, hormatly ýaşlar, ýaşlar, şeýle-hem Türkmenistanyny işleýän diplomatik toplumyň halkary guramalaryň wekilleri gatnaşdylar. Bilşimi diýäli 6-njy maýda Sanul Gomarkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde hormatly prezidentimiz beýik watançylyk urşunda gazanylan ýeňiş güni ýetip gelýär. 9-njy maýda jemgyçilik guramalary tarapyndan halk hakydasy ýadygarlyklar toplumyna gül goýular we urşdan gaýdyp gelmedik watandaşlarymyz hatyralanır diýip belledi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz biçäreleriň döwletimiziň durmuşyna möhüm ähmiýetli fiýasy wakadygyny we şoňa görä-de olaryň ýokary derejede geçirilmeligini aýtdy. Ma'lum bolşýaly 2020-nji ýylda beýik watançylyk urşuna gazanylan ýeňşiň 75 ýyllyk bayramynyň bellenýän günlerini ýurdumyzyň hemde halkymyzyň durmuşyna ýatdan çykmajak porsatlary beslenen wakalar boldy. Şol gün Russiýa Federasiýasynyň Goranlyk ministriniň ornatary ýurdumyzda geçirilýän beýik watançylyk urşuna gazanylan ýeňşiň 75 ýyllygynyň dawralaryna gatnaşmak hemde arkadagy serdarymyzyň garratasy Berdimuhammed Anaýewiň söwüşün 206-njy atyjylyk diwiziýasynyň 748-nji atyjylyk polkunyň söwüşüň nyşanyny gowşurmak üçin paýtagtymda geldi. Şeýlekem şol gün Türkmenistana uruş ýoluny geçen hemde öýüne ýeňiş bilen gaýdyp gelen şöhratly eskeriň Berdimuhammed Anaýewiň şahsy maglumaty getirildi. Berdimuhammed Anaýewe gowşurylan Russiýanyň döwlet siýligi İdermenlik üçin atly medalýaly harby nyşanyň gowşurulmagyny ýurdumyzda beýleki halklar bilen eňine berip beýik watançylyk urşuny duşman bilen gaýdypsyz göreşen hemde umumy ýeňşe munasyp goşandyny goşan Türkmenistanly eskerlere çuňur hormatyň alamaty hökümine kabul edildi. Şeýlekem şol günlerde Ustad Mugallim İdermen esker Berdimuhammed Anaýewiň harby gullyk resmi namalary hemde onuň gullyk eden polkunyň söwüşçüň baýdagy paýtagtymyzdaky İdermen esker Berdimuhammed Anaýewiň adyny göterýän harby mektebe gowşuruldy. Harby mektepde goýulan bir tarihi gymmatlyklar watanymyzyň azatlygy, geljekki nesilleriň bagtyarlygy uğruna janlaryny pida eden watançy ata-babalarymyzyň söwüşçüň ýolunyň nyşanydyr. Ine bugün bolsa 1941-nji 45-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşuna gazanylan ýeňşiň 77 ýyllygy münasibetli halk hakydasy ýadygarlyklar toplumyna gül goýmak dawrasyna Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Gurbanyguly Berdimuhammedow, Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa, Milli Parlamentiň jemgyçilik guramalarynyň ýol başlary hemde wekilleri, hormatly ýaşlar gatnaşdylar. Ýaşlar assalamu aleykum. Geldim zaman. Bu beýik watançylyk urşunyň ýeňiş güni taryhda bar. Biziň sanymyz boýunça 1 million oğlan enşeme gerçek ata-babalarymyz döşürüp ýeňiş gazandylar. Wafat boldular. Ýerine hem ene mamallamadan uly iş etdiler. Ojaklaryny sakladylar. Kömek etdiler. Garaz bu işler farz işi. Uly iş edýär, ölüm filan beýik bolar diýär. Hatyralamak o da olur. Esasında men serdarym adyndan hem ýalandan hem minnetdarlyk bildirýär. Ýaşlar olup ene mamalar olup gelecekine hem ýaşlara da uly görerler de. Onun üçin hemmeýaly taňry alkasyn. Sag bolun. Soňra Gahrman Arkadagymyz dawra gatnaşýan ýurdumyzda işleýän diplomatik toplumyň şeýlekem halkary guramalarynyň wekilleri bilen söhbetdeş boldy. Я приветствую всех вас. Добрый день. Сегодня весенний день, прекрасный день. Дождик, видите. Рад вас видеть, то, что мы сегодня вместе отмечаем День Победы. Все-таки наши деды, прадеды делали одно дело. Наше дело правое.
мы победили. Я знаю, почти миллиона наших дедов и прадедов жизнь отдали, вместе жизнь отдали. Я вот и нашим матерям благодарен, они тоже очаг держали, помогали в войне. Сколько мы золота, серебра сдали в те дни. Солдатам они помогали, теплые вещи ткали им и отправляли. Поэтому это для всех большая честь, что мы вместе вспоминаем прошедшее, это история. И самое главное то, что мы показываем образцовый пример и подрастающему поколению. Так что это наш долг, причем наш отечественный долг. Так что я рад вас видеть, что сегодня мы вместе с вами поминуем, празднуем с праздником вас всех. И благодарю за то, что вы всегда активно участвуете во всех наших общественных и политических мероприятиях. Так что мы рады всегда видеть вас. Я еще раз от уважаемого президента и от себя лично вас всех благодарю и еще раз поздравляю с Днем Победы. Мы с признательностью всегда Туркменистану за то, что Туркменистан помнит, чтит всех тех, кто отдал жизнь за Туркменистан и за нашу бывшую страну, а по сути боролся с огромным злом, это фашизм. И помнит тех, кто отдал жизнь за ту страну, а значит и за сегодняшнюю страну. И это важно, как вы правильно сказали, что это важно не только для сегодня тех прошлых, кто погиб, тех, кого сегодня нет, но это не важно для тех, кто сегодня живет, и очень важно для тех, кто будет жить впереди. Вы мои цитаты все знаете, пусть всегда будет мир во всем мире. Мы все-таки единственная нейтральная страна, признанная 2 раза в мире, и всегда будем дорожить этим, конечно. Спасибо. Sonra bir yerde Türkmenistan'ın Dövlet Senatı yanlandı. Sonra Türkmenistan'ın Milli Kengeşinin Halk Maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Gurbanguly Berdimuhammedow hemde Türkmenistan'ın Milli Kengeşiniň mejlisiniň başlygy Mehmedow ruhy tagdym ýadygarlygine gül deselerini goýdular. Şeýlekem Türkmenistan'ın Milli Kengeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Gurbanguly Berdimuhammedow hemde Türkmenistan'ın Milli Kengeşiniň mejlisiniň başlygy Mehmedow bu ýerdäki milletiň ogullary ýadygarlygyna gül deselerini goýdular. Sonra Türkmenistan'ın Milli Kengeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz hemde Türkmenistan'ın Milli Kengeşiniň mejlisiniň başlygy Baky Şöhrat ýadygarlygyna gül deselerini goýdular. Sonra davara gatnaşýanlaryň ehliti, ýadygarlyklary,
gülleselerini koydular. Yeňiş güni adamlaryň paragaçylyk süýjülük, dostluk, raýdaşlyk barada garaýşlaryny hassa rawaşlandyrýan, nesillerde watan süýjülügiň we insanperwerligiň bilin duýgularyny dawranýan senidir diýip, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Büyük Geňşiň 77 ýyllygy münasibetli hormatly uruş veteranlaryna we türkmen halkyna iyi beren gutlugyny bellige. Merdana ata-babalarymyzyň gahrymançylygy, mukaddes watanymyza, halkymyza we tutuş adamlarda ak yürekden gulluk etmegiň nusgolyk mektebidir. Şoňa görä-de gazaply uruş ýyllarynyň güzaplary, jebir jepalary, ýetiren ziýany, bu döwrüň taryhynyň gahrymançylykly sahypalary hiç wagt unutulmaz. 1941-nji 45-nji ýyllaryň alym merdimli söwüşlerini, edermenligiň we gaýdygsyzlygyň, baky hormatyň hemde ebedi şöhradyň beýik nusgasyny döreden gahrymanlarymyz kalbymyzda baky ýaşar diýip döwlet başlarymyz belledi. Watanymyzyň azatlygyny we garaşsyzlygyny gorap saklan, edermen hemde gaýdygsyz ata-babalarymyzyň şan şöhrady, halkymyzyň taryhyna girip, milli gahrymanlarymyzyň atlary, hatire we şöhrat atly ýadygärlik kitaplaryna ebedileşdirildi. Halkymyzyň edermen ogullary we gyýdlary, beýleki dogonluk halklar bilen birlikde uruşyň agyr synagyny başdan geçirip, dünýäde paragaçylyk we asudalyk, awadan durmuşy guruna bolan söwüşlerde bilin ahlak häsiýetlerini, edermenligiň, gaýdygsyzlygyň, gahrymançylygyň mysgalaryny görkezdiler. Olaryň hataryna gahryman arkadagymyzyň atasy Berdimuhammed Annaýew bolup, onuň durmuş ýoly bugün ýaşlarymyz üçin hakyky watançylygyň, edermenligiň we borjuny wepalygyň nusgasydyr. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň alyp barýan paragaçylyk dörejilik we oňun siýasaty, ýurdumyzyň häzirki gazanan uly üstünlikleri, janyny aýaman mukaddes ýeňşi ýakynlaşdyran ähli türkmen eskerlerine dikilen bilin heykeldir. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň belleşi ýaly, hormatly veteranlarymyzyň bütün durkun bilen watanymyzyň mukaddesliklerini uýmak, agly birligimiziň, jewisligimiziň, awry mertebemiziň synmazlygyny gorap saklamak, insan mertebesini belin tutmak, ak yürekli, livzi halal, zehmet süýür, bilint ahlakly bolmak, manaly ömür sürmek baradaky öwüt ünneglerini hemde nesihatlaryny eýerip, bir karar döwletiň teze iýamynyň galkynçy döwrüne, iziz watanymyz, mehriban halkymyz üçin okamak, öwrenmek, döretmek, gurmak, ýurdumyzyň dünýäde bolan şan şöhratyny hassa bilinde galdyrmak biziň mukaddes borjumyzdyr. Indi bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çeken resmi näme bilen tanış edýäs. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýurdumyzda geçirilen halkara çärelerini ýokary derejede guramak maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resmi näme aýkykda Türkmenistan 2019-njy ýylda birinji Hadar ykdysady forumuny geçirmek bilen bagly Söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrliginiň ganatynyň ady üýtgedilip, ol Türkmenistanyň halkara çärelerini geçirmegiň ganaty diýip atlandyryldy we onuň düzgünnamasy tasdiqlanyldy. Şerekeme resmi näme bilen Söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrliginiň Adalet ministrligi bilen birlikde karardan gelip çykýan üýtgetmeler we goşmaşalary Türkmenistanyň kanunçylygyny girdimek baradaky teklipleri bir ay möhletde taýýarlamak we ministrler kabinetine bermek tapşyryldy. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan hemde hut öz adyndan Pakistan Islamy Respublikasynyň prezidenti Arif Alwan, Pakistan Islamy Respublikasynyň premier ministri Mian Muhammed Shahbaz Sharif we ýurduň ähli halkyny Türkmenistan we Pakistan Islamy Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryny ýoly goýulmagynyň 30 ýyly münasibetli tüý sürekdeni gutdalaryny we iň gowy arzularyny iýerdi. Döwlet başçymyzy biziň döwletlerimiziň arasyndaky gatnaşyklaryny birek-birege hormat goýmagy, deň hukuklygy hemde özara ynanşmagy esaslanýan berlep, Türkmenistanyň iki tarap bilen gatnaşyklaryň geňeldilmegine gyzyklanma bildirýändigini nykdy. Hemde ýurtlarymyzyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň geljekde bilelikdäki tagallalamyz arkaly halklarymyzyň bähridine mundan beýlegem ösüriljekdigine anam bildirdi.
Hormatly prezident Hoda Serdar Berdimuhamedov Türkmenistan we Pakistanyň awraly halkary gurumlarynyň çäklaryny dürli uglarda iki taraplaryň we köp taraplaryň işe hyzmatdaşlygy alyp barýanyny bellep, Sewitiň ykdysady taýdan ösmeginiň, hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklarynyň putulandyrmagynyň, durnukly ösüşiň üpçün edilmeginiň Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan halkary gady geçirjisiniň tasamasynyň durmuşa geçirmegi bilen baglanşyklydygyny nykdady. Döwlet başçymyzy şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, Prezident Arif Alva we Premier Minister Mian Muhammed Şahbaz Şerifi tüýsürekden berkjan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Pakistanyň dogunlyk halkyna bolsa, mundan beýlekde öňüdüşlik hemde rowaçlyk arzuw etdi. Şuň Ministrler Kabinetiniň şöýleň 4 aýyna ýerine ýetirilen işleň netijelerini başlanyp geçirilen mejlisine hormatly prezident bilen öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ugurlaryna başlanan maslahatlar geçirildi. Maslahatlaryň başynda halkyň arkadagy zamanaty diýen şygaratyna geçýän şöýle ýurdumyzda ösürmegiň möhüm meseleleri boýunça pikir alşmalar boldy. Hemde döwlet başçylygyndan öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň ugurlary kesýetlenildi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalarynyň gatnaşmagyna geçirilen maslahaty hormatly prezident bilen beýi düzümiň işini hasa kämilleşdirmek, oňa halkary tejribesini işiň ornaşdyrmak boýunça beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmegiň ugurlary ara alynıp maslahatlaşyldy. Halk maslahatynyň agzalarynyň mejlisi kanunyň tasdimlaryny taýýarlamak boýunça dürdilen iş topurynyň mejlislerine işiň gatnaşmaklarynyň ähmiýeti berildi. Şeýlekeme şöýleň 4 aýyny ýurdumyň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça halk maslahatynyň alparan işleriniň netijelerini sersaldy. Milli Geňeşiň halk maslahatyny we mejlisine dürdilen iş toplaryny hormatly prezident bilen Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek dabarasynda eden çykyşynda öňde goýan wezipeleriniň uralyp ýurdumyň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça ara alyp maslahatlaşmalar geçirilýäni bilinildi. Milli Geňeşiň mejlisiniň ýolbaşçylarynyň hemde deputatlarynyň gatnaşmagyna geçirilen maslahaty döwletimiziň demokratik hukuk we dünýäwi tasarynyň berkidilmegine, ykdysadyň ýokary ösüş depkinleriniň üpçün edilmegine, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarylmagyna öňdürlen giň göçürli özgörtmelerini kanunçylyk bünýadyny berkitmek bilen baglanşykly meseleleri ünserli. Garaşy Türkmenistanyň düýpli özgörtmeler ýoluna düşüp kanunyň ähli ileri tutulmagyny, jemgyýetiň iň ýokary gymmatly hukmyny öz raýatlarynyň bähwitleriniň, hukuklarynyň we azatlyklarynyň gorulmagyny, döwlet ösüşiniň ileri tutulýan ular hukmyny aglan etmeginiň wajypdygyny ýatyly. Belenirşeýär ýurdumyň deputatlarynyň öňüne berkirar ýurdumyň geljek ösüşini, oň raýatlarynyň awadançylygyny üçin diýen täze kanunlary kabul etmek ýaly möhüm wezipeler durýar. Deputatlar jemgyýetçilik syýasy wakalary işiň gatnaşyp döwlet derejesinde kabul edilen şöýleňe ähmiýeti boýunça ugagyz netijeli işlerini ýygydarly alyp barmalar. Munyň özi halkymyzyň döwlet syýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirmegine munasyp goşunt goşmaklaryny, hemem adamlaryň syýasy taýdan düşünjeliginiň ýokarylmagyna aýratyny ähmiýetlidir. Daşary işler ministrine geçirilen maslahatda şöýleň ýanwar-aprel aýlaryna amlaşylan işlere sersaldy. Maslahatda ýurdumyzyň daşary syýasat idarasynyň ýolbaşçylary we düzüm birlikleriniň wekilleri gatnaşdylar. Belenirşeýär garaşy döwletimiziň daşary syýasaty, uzallyk syýasy, beýtaraplyk, parahatçylygy söýmek, hoşniýetli goňşulyk we özara bähwitli hyzmatdaşlyk ýürülerini berk eýermek arkaly amlaşdyrylýar. Türkmenistanyň birek-birege hormat goýmak, ananyşmak, hoşniýetli goňşulyk we halkary hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny uly ünseriýäni barada aýdylyp, bu işleri mundan belägen netijeli ösdürmegiň ähmiýeti barada durulyp geçirildi. Oňyň bir taraply hoşniýetli goňşulyk hemde açyk kapylary ýürülerini esasanýan daşary syýasat strategiýasyny durmuşa geçirmek bilen Türkmenistan Sewitiň we dünýäniň ýurtlary bilen köpürli hyzmatdaşlygy, awraly halkary gurumlar bilen netijeli gatnaşyklary ýygydarly ösdürýär. Iqtisadiýet, mali we bank ulgamynyň şerekeme ýokary gözlegçilik idarasynyň ýolbaşçylarynyň we işgärleriniň gatnaşmagyna geçirilen maslahaty işiň häsiýet mahsus boldy. Onu ýurdumyzda şöýleň ýanwar-aprel aýlaryna amlaşylan işleň netijeleriniň iqtisadiýetimiziň puduklaryna durnukly ösüş depkininiň saklanýanyny eşgär edenligi, ata watanymyzyň iqtisady kuwwatyny we bäsişigi goýpularyny ýokarlandyrmak ýoluna öňe tarap ädimlerine dowam edýänligi, milli iqtisadiýetimiziň esasy ulgamlarynyň we puduklarynyň durnukly ösýän belenildi.
Masaatda Ministrlar Kabinetiniň mejlisinde hormat prezident bilen beýik urgamyň öňüne duran esasy wezipeniň ýurdumyzyň ykdysadytyny hemde maliýe ýagdaýyny hemişe gödükçülükde saklamakdan ibaratdygyny ünsü çekip aýdan sözleriniň şunuň bilen baglykda beren taşryklaryny ýerine ýetirmegiň möhümdigini ataldy. Şunuň bilen birlikde alnyp barylmaly işler boýunça çykyşlara giň orun berildi. Şelekeme çykyşlarda öňde goýan wezipeler çözmäge jogapkärlik çemeleşmek bardy. Döwlet başçylygynyň beren görkezmelerinden uranyp ýerine ýetirilmeli işler babatda içkin pikir alşyldy. Mundan başga maslahatda hormat prezident bilen dürli ýyllarda kabul edilen ähli pudyk maksatnamalaryny serjermek we bu maksatnamalary döwür baplaşdyrmak maksady bilen olary ýurdumyzda 2020-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysat adyny sürmeň milli maksatnamasyna gabat getirmek üçin seretmek we teklipleri taýýarlamak barada ol beren taşryklaryny uranyp degişli işlerini geçirilýän barada aýdyldy we bu işleri şartlandyrmagyň wajyp dygyny ataldy. Uruluşuk energetika we senaat önümçülük toplumy milli ykdysadytynyň möhüm urlugynyň hatarına durýar. Bulgumda alınıp barýan işleň netijeleriniň ýoklanylmagy, ykdysadytyň kuwatlanmagyna bolşýary halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegine de aýratyny ähmiýetlidir. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň uruluşuk energetika senaat önümçülük urgumlary, Aşgabat şäher häkimliginiň degişli düzümleri, sadaşykly üsýany uğurlary öwrüli. Ma'lum bolýar hormat prezident we Ministrlar Kabinetiniň 6-njy maýda geçirilen mejlisinde milli ykdysadyty puturlandyrmakda möhüm oruny eýleýän guruluşyk we senaat urgumlaryny ösdürmäge uly ähmiýet berilýänini anlatdy. Hormat prezident we şu ýyl dürli desgalary ulanmaga bermek boýunça ören köp şäherleriň belenini aýdyp, işe geljek desgalaryň ählisiniň öz watyny ulanmaga bermegini üpçün etmegi berk gödükçülükde saklamagy tapşyrdy. Munuň üçin işeň depkinne güýçlendirmek zerurdur. Şelekeme awtomobil ýollarynyň guruluşyny dolandyrmak bardaky döwlet agentliginiň işini ýola goýmagy şartlandyrmak zerurdur. Bundan başga Ahar welaýatynyň idara ediş merkeziniň guruluşynyň depkinlerini şartlandyrmak hemde ýurdumyzyň içinde energetika halkatyny döwretmek we Türkmenistan, Owganistan, Pakistan urgança elektrik geçirji ulgamy çekmek işlerini dowam etmegi wajyp taýdyldy. Medeniyet sunugat dörejülük habar berişleri işleri urgamynyň ýolbaşlarynyň hemde hunermenleriniň maslahatynyň gün tertibiniň esasy meselesi hormat prezident bilen şu ýylyň döwürdaýyna alınıp barılan işleň jemlerine başlanan Ministrlar Kabinetiniň mejlisinde beren taşryklaryny ýerine ýetirmek üçin çäreleri kesgitlemekden ibarat boldy. Maslahatda çykyş edenler hormat prezident bilen milli telewizionyanyň işini kemilleşdirmek boýunça öňde goýan wezipelerini aýratyn ünsüçekdiler. Ma'lum bolýar hökümetiň mejlisinde hormat prezident we gepleşiklerin hilini gowlanmagy berk üns berilmeligini tapşyrdy. Gepleşikler jemgyýetmede bolup geçýän öňüni özgertmeleri beýan etmeleri, ýylyň şygaryna laýyklykda raýatlamadan ykdysadytmede ösürmek, halkymyzyň durmuş derejesiniň hilini gowlanmak boýunça çekýän tutan ýerli zähmetini wasp etmeleri, geljek 30 ýyl içinde öňde goýulan belent maksatlara ýetmekde halkymyza ruhy gollag bermeleri. Şeýle hem hormat prezident we medeni miratma degişi desgalan hadalayk saklanmak bilen baglanşykly meselelere gödükçülügiň güýçlenilmeli berdi. Şunuň bilen baglykda çykyş edenler hormat prezident bilen beren taşryklaryny ýerine ýetirmegiň ören möhümdigini hemde şol işleň ähmiýetlidigini anlatdylar. Ýanygyç energetika toplumynyň işgärleriniň geçiren maksadyny Ministrlar Kabinetiniň ýurdumyzda 2020-nji ýylyň 4 aýyna ýerine ýetirilen işleň netijelerine sersalanyp geçirilen mejlisinde hormat prezident bilen öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň uğruna başlanan çykyşlar dinlendi. Ma'lum bolýar hormat prezident bilen neftin we gazyň çykarylýan möçelerini artdyrmak, nefti gaýtadan işleýän zawodlaryň önümçülük tapşyryklaryny ýerine ýetirmek bilen baglanşykly meseleleri berk gödükçülük etmek tapşyrdy. Mundan başga hormat prezident bilen madudyň sowuklanylan gazyň polipropileniň we plastmassa trubalarynyň önümçülüğiniň kuwatlyklaryny artdyrmagy aýratyn üns bermegiň zerurdygyny anlatdy. Şelekeme hormat prezident bilen hadar deňdäki neft gazy ýataklary maýy goýum serişleriniň hasabyny özleşdirmegi, şeýle Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gazy geçirjisiniň guruluşyny şartlandyrmagy, TV gazy daşary ýurtlara ibermek boýunça beýleki halkara tartamaryň üstünni netijeli işlemi tapşyrdy. Maslahatda döwlet başçylygynyň beren taşryklaryny uranyp olary ýerine ýetirmek üçin amala aşylmaly işleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Çykyşlarda ýurdumyzyň energiýa terişleriniň eksportyny diversifikasiýalaşdyrmak urunda hormat prezident bilen öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek boýunça giň işleýän pikir alşyldy we degişli teklipleri ortaga atyldy. Owy hoşuluk ulgamynyň ýolbaşçylary we hunermenleri hormat prezident bilen ýurdumyzyň durmuş ykdysady ösüşinde şu ýylyň 4 aýyna gazanylan netijelere başlanyp geçirilen Ministrlar Kabinetiniň mejlisinde beren görkezmelerini berja etmek baradaky meseleleri maslahatlarynyň esasy gün tertibine girdiler.
Ma'lum bolşaýaly hormat prezident we ekin meýdanlarynyň suw bilen üçinçiligini, derýalaryň we akabylaryň ýagdaýyny çaltyrak filjerip, ulary arasalama üçin ähli şäherleri görmek, hemde obu hojalygyny käderki zaman suw taşytlaýjy tehnologiýalary giňden urnaşdyrmagyň wajyp dana berildi. Şeýlekeme hökümetiň mejlisinde hormat prezident we toplumyň idaralarynyň ýol başlary bilen etraplarda ýygy-ýygydan bolup daýhan birleşikleriniň işini ýerini görmek tapşyrdy. Döwlet başlarymyzda obu hojalygyny özgertmek boýunça kabul edilen maksatnamadan amala aşyryşylan tanşyp, ulary zerur bilen kömek bermegiň möhümdigini noktada. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýurdumdan söwda, dokuma we hyzmatlary, şeýlekeme telekeçilik urgumynyň işleri talaba laýyk derejede ýola goýuldy. Amala aşyrylýan giň göçürli özgertmeler maksatnamasyna ýurdumdan telekeçilerine möhüm orun degişidir. Ma'lum bolşaýaly Ministrler Kabinetiniň 2020-nji ýylyň ýanwar-aprel aýlaryna ýerine ýetilen işleň jemlerine başlanyp geçirilen mejlisinde hormat prezident we häzirki ýagdaýda sewda pudowynyň durnukly işlemegini üpçün etmegiň esasy güýdüplerini birdigini notaýyp, ýylatyň sarp edýän haritlarynyň önürüşini artyrmak we öz önürüp biljek önümlemizden daşary ýurtlaryň getirilen meçhurlygy azatmak boýunça işleňi güýçlendirmelerini beledi. Şunun bilen baglanykda çykyş edenler hormat prezident we senagatçylar we telekeçiler birleşmesine degişli kärhanalaryň işini gödegçilikde saklamagyny zerurdygyny aýdyp, keçeýi orta we ýyly telekeçilik kärhanalaryna gollaw bermek çärelerine dowam etmek barada uzul beren taşyryklardan gelip çykýan güýdüplen ýerine ýetilişi dogrusynda durup geçdiler. Şeýlekeme dokma we haly pudokyny ösürmek meselesine aýratyn ünit çekilip, maslagada gatnaşyjylar burada ýerine ýetilmeli işleri aralyp maslahatlaşmaklaryny berjay edilmeli anyk işleri kesýetdiler. Hormat prezident bilen beren görkezmelerde tapşyryklaryny berjay etmek maksady bilen baglanşykly edilen çykyşlarda bir näçe teklipleri aralyp maslahatlaşyldy we ýerine ýetirmeli güýdüpler kesýetdiler. Bilim, alamy, sağlyk, goraýyş, sport hemde jemgyýetçilik guramalary urgamlarynyň ýolbaşlarynyň we işgärleriniň geçiren maksadynyň gün tertibine girdilen esasy meselelerde döwlet başlarymyzdan şöýleňe 4 aýyna ýerine ýetilen işleň jemlerine başlanyp, geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde ulgamyň ýolbaşlaryna beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek üçin amala aşyrylmaly şäherleri kesýetlemekden ibarat boldy. Maksatda hormat prezident bilen täze okuw mailnamalaryny we has ähmiýetli uglary boýunça maksatnamalary taýýarlamagy, sporty ösürmek bilen baglanşykly meselelere aýratyn ünit berilmeli barda aýdan sözleriniň üstüne giň şeýin durulyp geçirildi. Köpçüliklerini beden terbiýe sagaldyş hereketini ösürmek, dürli sport şäherlerini geçirmek, Türkmenistanyň alyp barýan içeri siýasatynyň möhüm uğru bolup durýar. Munyň özi ösüp gelýän ýaş nesiller üçin ähmiýetlidir. Şunun bilen baglykda hormat prezident we ýaşlar siýasat barada kanunlary ýene bir gedek seljermegi we ony döwür baplaşdyrmak boýunça teklipleri taýýarlamak tapşyrdy. Şeýlekeme hökümetiň mejlisinde hormat prezident we halkymyzyň saglygyny we awadançylygyny üpçün etmek maksady bilen zerur bolan öňler şäherlerini geçirmek arkaly burada alınıp barýan işleri dowam etmegiň wajyp dana beledi. Maksatda hormat prezident we urgamyň işgärleriniň öňüne goýan güýdüpleriniň ören uly ähmiýeti barda giň şeýin durulyp geçirildi. İşleri alınıp barlana ýa-da gurulany hormat prezident bilen hutşol talaplarynyň hemem taşyryklaryndan uralmagyň zerurdygyny ataldy. Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulaw we Kommunikasiýalar Agentliginiň ýolbaşlarynyň we hünärmenlerdir işgärleriniň gatnaşmagyna geçirilen maksatda alınıp barlayan işleň netijeleriniň ýokurlanmagynyň milli ykdysadyýet bilen kuwatlanmagyna bolşýary halkary hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegine de ähmiýetliligi bilinildi. Maksatda hormat prezident bilen beren görkezmelerini uralyp zerur şäherleri görmegiň möhümdigi aýdyldy. Hemde bu wagtda bir näçe pikirleşmeler boldy. Maksatda alınıp barlayan işleň depkinni artyrmagyna talaba laýyk güýdüp bolup durýany belenilip, sanly urgama geçmek boýunça taslamadan durmuşa geçirilmegini işleňleşdirmegiň sanly urgama ösürmegi, aýratyn ünit bermegiň ören möhümdigini ataldy. Şunun bilen baglykda ýurdumdan uly üstaşyr kuwatyny ösürmek maksady bilen gurulan döwür we demir ýol üçinçilik urgamynyň mümkinçilikleriniň doly peýdalanmak, maglumat tehnologiýalarynyň bütün dünýä ösüşigini aýakdaş etmek üçin aragatnaş hyzmatlarynyň hilini we geçirjilik ukybyny has ýokurlanmak, bu puda we döwür we telefamatlary giňden urnaşmak bagtda möhüm güýdüplerini durýany belenildi. Şoňa görä de işleri ýerine ýetirmek boýunça amala aşyrmaly çärelere degişli bir näçe teklipler dinlendi. Mahlafy Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda 2020-nji ýylyň 4 aýyna ýerine ýetilen işleň netijelerine sersalanyp, geçirilen mejlisinde hormat prezident bilen öňde goýan güýdüplerini durmuşa geçirmegiň uğruny başlanan maslahatlarda çykyş edenler döwlet başlymyzyň tapşyryklarynyň degişli derejede ýerine ýetirilmegi uğruny ähli taýgarlaryny gaýgyrmajaklyklaryna inandyrdylar.
Şugun 1941-1945 ýyllaň beýik watançylyk urşunda gazanlan ýeňşiň 77 ýyllygy şatlyk şowhuna besenip, ýokary guramaçylyk derejesinde bellenip geçirildi. Ertekerden ýurdumyzyň welaýatlaryna da watan üçin şirin janyndan geçen milli gahrymanlymyzyň hormatyna ýadygarlyklar toplumlaryna ter gülleseler goýuldy. Soňra bayramçylygyň şanyna aýdym sazy dawralara giň orun berildi. Şany seni münasibetli Ahal welaýatyna geçirilen dawara gatnaşyjylar ilki bilen Göktepe trawynyň Adgan şäherçetindäki Berdimuhammed Annaýew adynaky 27-nji orta mektepde gahrman hem mehriban arkadamyzyň atasy, watançy esger, Halipa mugallim, ilhalar adam Berdimuhammed aganyň hatirasyna bina edilen ýadygarlyga ter güldestelerini goýup tagzim etdiler. Soňra Änew şäheriniň merkez selgahyna bina edilen Baky ot ýadygarlygyna ter güldesteler goýulyp tagzim edildi. Ahal welaýat häkimligi Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalary we Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlary, welaýat zenanlar guramasy, şeýle-de welaýatyň ýer-jemgyýetçilik guramalary, harby we hukuk goraýjy idaralarynyň işgärleri, şeýle-de uruş veteranlary, ýaşul nesliniň wekilleri, ýerli ýaşaýjylar gatnaşdylar. 1941-1945 ýyllarda gahrmançylyky sebäşen watan ogullaryny sarpalamakda we olary hatyralamakda biziň ýurdumyzda hormatly prezidentimiz tarapyndan uly şertler döredilýär. Watan goran gerçeklerimiziň hormaty we edermenlikleri ýaş nesillere göreli bolup ýüreklerimizde baky ýaşar. Soňra welaýatda ýaýbanlanýan bayramçylyk çärelerini çykyş edenler türkmen ýigitleriniň watan goragyny görküden gahrmançylyklary, tyle galan zenanlaryň gahrmançylyga barabar zähmet edermenlikleri barada täsirli gurrun etdiler. Bayramçylyk çärelerini gahrman arkadaly serdarmyza alkyş sözler beýan edildi. Balkan welaýatynda da 1941-1945 ýyllaň beýik watançylyk urşunda gazanlan ýeňşiň 77 ýyllygy uly dawralar bilen bellenip geçildi. Bayramçylyk dawrasy ýer-seher bilen welaýat merkezi Balkanawa şäheriniň ajaýyp günjegine bina edilen Baky ot ýadygarlygine gül goýmak dawrasy bilen dowam etdi. Dawra gatnaşyjylar Baky ot ýadygarlygine ter gülleselerini goýup tagzim etmek dawrasyna gatnaşdylar. Bu insan perwer desuryň başyny berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň hödürini görüp, azudy diýarymyzda, arkadagly serdarymyzda tüý sürekden buýsanýan ýaşul nesliniň wekilleri, zähmet veteranlar başladylar. Hormatly prezidentimiziň 1941-1945 ýyllaň beýik watançylyk urşunda gazanlan ýeňşiň 77 ýyllyk münasibetli garaşdyr, hemişelik bitarap ýurdumyzyň halkyny iweren gutlugyndan ruhlanýan Balkan welaýatynyň ýaşaýjylary watanymyzda baky paragatçylygyň we güllä ötüşiň mekanyny urýan gahrman arkadagymyzda we arkadagly serdarymyzda berk jan saglyk amala aşyrýan äýrt uly işlerine üstünlikler arzu etdiler. Balkan welaýatyna şanly sene münasibetli geçirilen çäreler watançylyk ruhuny betlendi. Bu ýerde ýaýbanlanýan aýdym taýdanly çykyşlarda watan mukaddesligi, ene toprak we garaşdy. Baky bitarap ýurdumyz wasp edildi. 1941-1945 ýyllaryň beýik watançylyk urşuna gazanlan ýeňşiň 77 ýyllyk münasibetli geçirilen bayramçylyk dawralary Daşod welaýatynyň çar günjüni gurşap aldy. Hemde halkyň arkadaly zamanasy ýylynda geçirilen dawralar bilen münasip utgaşdy. Şany sene münasibetli welaýat merkezindäki Baky ot ýadygarlygyny ter güldeseler goýuldy. Ýygnanyň arasynda uruş we zähmet veteranlary, hormatly ýaşullar, mehrem eneler, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlary, edara kärhanalaryň işgärleri, jemgyýetçilik guramalarynyň, welaýatyň hukuk goraýjy idaralarynyň wekilleri, harby okuwçylar we talip ýaşlar bar. Ýadygarlyga gül destelerini goýmaga gelen adamnyň aňyrsyna göz ýetmeýän hatarlary 1941-1945 ýyllaryň urşunda edermenlik görküden pederlemediň ruhlanyň öňüne baş egdiler. Urşun paçygaly günlerinde olar batyrlygyň, edermenligiň, watan söýjülügiň belent nususyny görkezdiler. Özleriniň nusulyk durmuş ýollary bilen watan gahrmanlary adamlaryň ýüreklerine ýaşaýarlar. Bu bayramçylyk günlerinde milli gahrmanlaryň atlary hormat bilen tutulýar we olaryň ruhlaryna ýagşydan ýagşy dilekler edilýär. Şuňky dawara olara goýulan hemişelik hormatyň aýdyn ýüze çykmasdyr. Dawranyň dowamyna berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe halkymyza nurana geljege tarap ynamlar barýan gahrman arkadagymyň hemde arkadaly serdarymyň janynyň sag, ömrüniň uzak, bütün dünýä ähmiýetli beýik işleriniň hemişe rowat bolmagyny dilek etdiler.
1941-1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşunyna gazanylan ýeňişiň 77 ýyllygyna başlanan bayramçylyk dawarlarynyň joşuny Liwap vilayatynyň hem ähli ýerlerini gurşap aldy. Ertegerden urş veteranlarynyň jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň, Milli Geňeşiň mejlisiniň deputatlarynyň, harbylaryň durly ulgamlarda zähmet çeken bagtyar raýatlarymyň ýaşulyny etsin hemde talip ýaşlarynyň gatnaşmaklaryna Türkmenawa şäheriniň bitaraplyk feýliýetine urş ýyllaryna wepat bolan milli gahrmanlarymyň hormatyna watan gerçekleriniň ýadygarlygyna gül desteler goýuldy. Liwap vilayat Medeniyet Müdürlüğiniň dawarlar merkezinde Demokratik hem Agrar partiýalaryň vilayat komitetleriniň kärdeşe kılıçlarynyň vilayat birleşmesiniň, Zenlanlar birleşiginiň vilayat bölüminiň, ýaşlar guramasynyň vilayat geňeşiniň, vilayatyň hukuk goraýjy idaralary bilen bilelikde guramaklaryna nesiller unutmaz watan gerçegini atly bayramçylyk şähereti geçirildi. Dawaranyň dowamyna ýanglanan aýdymlarda Merdana türkmen halkynyň gahrmançylyk ýoly, beýik watançylyk urşunyna milli gahrmanlarymyzyň görkeden edermenligi, bagtyar hem awadan asuda durmuşymyz münasip beýana tapdy. Bayramçylygyň şanyna welaýatyň etrapdyr şäherlerine geçirilen şäherlerde ýerine ýetirilen aýdymda saatlarda ýeňiş güni bagtyar zamanamyz ýurdumyň bede wagty ösüşleri, hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyzyň parasatly başçylygyna berqarar döwletiň täze ýamynyň galkanyş döwründe ezi ýarmyzda amala asyrlayan şany özgertmeler belen teňlerde wasp edildi. 1941-1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşunyna gazanylan ýeňişiň 77 ýyllygy münasibetli Mary vilayatyna geçirilen bayramçylyk dabarasy vilayat merkezi Mary şäheriniň iň bir gözel künjegine ýerleşýän Baky ot ýadygarlygyna gül goýmak çäresinden başlandy. Bayramçylyk dabarasyna uruş veteranlaryna, uruşa gatnaşyjylaryň ýan ýoldaşlaryna, uruş ýyllaryna tyýla zähmet çeken veteranlara gutlular aýdylyp, olara hormat sarpa goýuldy. Beýik watançylyk urşunyna gerçek ýigitlerimiziň müňdörçesi, watanyň azatlygy, asudalygy, geljek nesilleriň bagtyarlygy urunnaky alym merdimli söwgeçlerde gaýdygysızlygyň, merdim-merdanalaryň belent nusgasyny görkezip, gahrmanlarça wepat boldylar. Watan üçin, ýylgynyň ar namysy üçin janlaryny gurban eden gerçeklen görkeden gahrmançylyklary ölmez ýetmezdir. Vilayatyň dürli ýaşdaky, dürli kerdäki bagtyar raýatlarynyň müňdörçesi, beýik watançylyk urşunyna watan üçin başyny orta goýan gerçeklen milli gahrmanlarymyzyň ýagty ýadygarlygyny hatyrlamak, olaryň gahrmançylygynyň, watan söýçiliginiň öňüne baş egmek üçin Bakaryň asuda hoştap howal şäherine şu mukaddeslik meýdançasyna ýygnandylar. Hormatly prezidentimiziň arkadaly serdarymyzyň 1941-1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşunyna gazanylan ýeňişiň 77 ýyllygy münasibetli halkymyza ýiberen mehirli gutlugyny göwnleri halkynyň hemde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwrüne gowanyp, buýtanyp ýaşaýan gollary ter gulletseli bagtyar raýatlaryň uzyn hatarlary göz ýetime çelli uzalyp gitdi. Ýeňişiň 77 ýyllygyna bagşlanyp geçirilýän aýdym saatly çärelerine Mary vilayatyna da giň ermerilýär. Olarda belenten ýanglanan aýdymlarda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwrüniň hormatly prezidentimiziň alyp barýan ägirt ury işleriniň asuda watanmyzyň edermen gerçekleriniň waspa giňden ýetirildi. Hormatly alymlar, Nurso ýurdumyň vilayatyna we paýtagtyna Aşgabatda 9-njy maýda saat 20-den 10-njy maýda saat 20-çe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty ulugynyň berýän habar bilen tanşyryň. Balkan vilayatyny ýetgätirýän burluk we azkem ýaşar ýylarym çakma mümkin. Demirady gün ordan tele sekundda 8-13 metr ýetýän şemal usurum. Howa ýejetine 11-16 gradus gündüzine 18-23 gradus kenariýa etraplaryna 15-20 gradus maýly bolar. Ahir vilayatyny ýetgätirýän burluk we azkem ýaşar ýylarym çakma mümkin. Demirady gün matardan tele sekundda 8-13 metr ýetýän şemal usurum. Howa ýejetine 11-16 gradus gündüzine 20-25 gradus maýly bolar. Mary vilayatyny ýetgätirýän burluk we günüň birinji ýarmynda azkem ýaşar ýylarym çakma mümkin. Demirady gün ordan tele sekundda 7-12 metr ýetýän şemal usurum. Howa ýejetine 13-18 gradus gündüzine 22-27 gradus maýly bolar. Liwap vilayatyny ýetgätirýän burluk we ýaşar ýylarym çakma mümkin. Demirady gün matardan tele sekundda 9-14 metr ýetýän şemal usurum. Howa ýejetine 13-18 gradus gündüzine 22-27 gradus maýly bolar.
Daşoğlu vilayetine ütkap bilen burtuqwar kunmatardan tili sekundda 9-14 metr etiyen şemal utar. Hawa ijetine 10-15 gradus gündüzüne 16-21 gradus maylı bolar. Paytaxt Maşgabatda ütkap bilen burtuqwar günüň ikinji ýarmyna az kem ýaşýar, ýylarym şakma mümkin. Demirady kunmatardan tili sekundda 8-10 metr etiyen şemal utar. Hawa ijetine 14-16 gradus gündüzüne 20-22 gradus maylı bolar. Ýurdumdan şa may aýynyň 10-una magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmany aşyryar. Edil vatandaşlar yaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütkap durýanyna nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şerekeme häzirki wagtda howada tozan böreçikleriniň hadydan 4 götürüm artmagy we howanyň akymynyň ütkeme bilen baglanyşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agaz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçaga berja etmek, elleri arasa saklamak zerurdur. Mehriban ýylaşary bulary berip berja etseňiz, ýylyň islenip pasyny öz saglyňyzy gorap berersiňiz. Mehriban adamlar şonuň watan habarary paşamy jemleýäs. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösşüreýär. Ähli ösüşlerini özününde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şenur. Hoş sag bolun, izleýärler.